Akıllı şäher konsepsiýasyna laýyklykda gurulanyň edilýän Arkadag şäheriniň açylış dawrasynyň fonuny Türkmenistana internetiň tizligi öňküsünden beter haýallady. VPN-lerden peýdalanmak tas mümkin bolmady. İnternet işçiligine esawan edýän Cloudflare bulut kiber howpsuzlygy kompaniýasynyň hasabatyna görä Türkmenistanda 26-njy ýylyna Arkadag şäheriniň açylış dawrasynyň 3 gün odal 86 göterme deň bolan ulanjy işçiligi 29-njy ýylyna agşam 12.10 götermeçini pete gaçdy. Türkmenistana 86 göterme deň bolan trafika görkezjisi ýurduň çägine 10 haýarladylan internet toruny ulanjylaryň işçiligini görkezýär. Soňky sanlar Türkmenistanda 10 haýar bolan internetiň tizliginiň hasy haýarlap internet işçiliginiň 3 gün öňküsünden 7 töwereg hasy peselendigini görkezýär. İnternet işlemegini tas besetdi diýip Azatlyk radiosynyň habarçylary Täze şäheriniň açylış dawrasynyň fonuny ýurt içinden habar berdiler. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy açylış dawrasynyň fonuny internetiň tizliginiň epesli peselip VPN ulanmak arkaly internete baglanmagyň mümkin bolmanyny habar berdi. Türkmen ulanjylary VPN arkaly esasan YouTube, TikTok we Instagram ýaly sosial torlaryň petiginden sowulup geçýärler. Soňky bir näçe gün bäri bu mümkin däl. Sebäbi VPN ulanyp bolmaýar. Bu aralykda öý internetide 3G aragatnaşygy da haýallady. Diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy maglumat berdi. Aşgabat şäher telefon ulgamy aragatnaşyk kompaniýasynyň bir hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda internetiň tizliginiň haýarlanmagynyň Arkadag şäheriniň açylış dawrasy bilen baglanyşyklygyny aýtdy. Türkmen medeniýeti tarapyndan Sewitde akylly şäher konsepsiýasyna laýyklykda gurulan ilkinji şäher hökmüne mahabatlandyrylýan Arkadag şäheri öňkü prezident halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowyň dogluny gününe 29-njy ýylyna açyldy. Berdimuhammedow öz adyny götürýän şäheriň açylış gününe Saudy Arabistany paşalygynyň mukaddes Mekke şäherine ikinji gezek haç pardyny ýerine ýetirýärdi. Garaşly Türkmen Nokat News neşriniň çeşmeleri hem Türkmenistanyň internet petiklemeleriniň güýçlendirilmegini, Täze şäheriniň açylyşy we bu münasibetde ýurda daşary ýurt döwletlerinden mehmanlaryň gelmegi bilen baglanşdyrýarlar. Ýöne neşre görä internet petiklemeleri daşary ýurt mehmanlara täsir etmeýär. Sebäbi olar mehmanhanalarda petiklemelerden azat Wi-Fi hyzmatlarynyň peýdalanýarlar. Daşary ýurt döwletlerinden baran wekiliýetler gaýdandan soň mehmanhanalardaky erkin internet gaýtadan çäklendirilýär diýip Türkmen Nokat News ýazýar. Öňkü prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň şahsiýet kultuny hassa berkitmek tagallalarynyň çäklerini Arkadagy atlandyrylan Täze şäher ýurdun çägine garaşylyk ýyllaryna noldan gurulan ilkinji iri şäher boldy. 70 000 ýylatyny ýetdiren Täze şäher üçin $5 milliard töwereg döwlet ferişdeleriniň harçlanýanlygy çaklanýar.